mübarek aylyň içinde, Şaban ayının içinde, mübarek Ramazan ayı yetip gelýär. Bir 4-5 dagyga Hudaý üçin hemmemize bir nasihat aýdy. Ey mümin musulman dogallar, azajyk wagtynyň içinde 10 ýyl, 10 ýyldan bäri fikretde hör näme iş bitirdik. Ey 25 ýaşyndaky dost, 15 ýaşda mer fikretde hör näme etdik. Ey 40 ýaşyndaky musulman dogan, 30-dan bäri näme iş etdik. We zaman fark etýär diýip, bir hemme zatdan alyp galdylar ki, olan zamany biziň zamanymyzdan fark etýär diýip, Hazreti Hamza şehit dirip janyny ýakyp, janyny berip iftihar edip duqa, yani olan rahatlıkmıştık. Bizim zamanımıza gelipdir, yani kıyın bolupdur sahinni. Zamanımızın nämesi fark etipdir. Zamanında demedi eskah köpelipdir, sen demedi eskah bilen dinine hıtmet et. Näme dip zaman fark etipdir dip bir hemme zatdan galmaly. Näme dip batyrlyk bolmaly dinimizde. Bar zaman fark etipdir diýeli. Ey mümin musulman dost, behusus ey jawan dost, batyr bolup bilmeýärsem şu zamanda, zaman sen göz bermeýär dämi? Hi bolmanyň gowluklara şirket etdi gal batyr bolmasakda. Onu bolup bilmeýärmi? Hi bolmany haramy batyr bolmaýly. Hudaý Taalaň gaharyny getirýände. Gıybatyn hem dip batyr bolmaly. Musulmanlyň agasyny ihtilaf edip, olaqun beýdiýä, bilaqun beýdiýä dip agzalygyny hem dip batyr bolmaly. Özü şonu agzap ýüregän ýanyk bolup, arada durup lizzet alyp keyfet girip, kepçi bolup, onu muňa iza berip, ta'in edip, töhmet edip, o zirdadan hem dip batyr bolmaly. Yani zaman fark etdi dip bizatlar batyr bolamalymy? Ya zenany erkekleň arasynda haram irtibatdan çyrim hem dip batyr bolmaly. Ýyzylaň zenanylaň pikirini aýlamadan çyrim, ya erkoglaryň pikirini aýlamadan çyrim, bizatdan hem dip batyr bolamaly. Zaman fark etdi dip bu baradan hem gurrun etmelilermi? Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim'de haydiye. Hala bir insanlığın yüreğine girsin, hala kulağına girsin, hala girmesin. Hudaý haydiye Qur'an-ı Kerim'de. Şu ayağını aydıp tamam edeyin. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Hudaý haydiye Qur'an-ı Kerim'de. Ey insan! Ey Hudaý bize aýdypty. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Ey Hudaý bize aýdypty. Ey Allah Taala bize aýdypty. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Näme diýär Allah Taala? İnneke kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ey insan! Sen Hudaýyňa gaşyn gelýändirsiň, bay gelýändirsiň. Yatıp geçirýän adam Hudaýyna gaşyn marýa. Oya geçirýär Hudaýyna gaşyn marýa. Bihuş ýaty Hudaýyna gaşyn marýa. Gülüp geçirýär Hudaýyna gaşyn marýa. Aglap geçirýär Hudaýyna gaşyn marýa. Izaň eteginde Hudaýa gaşyn marýa. Şuluk yerlerde ýaşapda Hudaýa gaşyn marýa. Meger bu unjunga ýetişenmedämi? Barýa ewe gaşyn. Apartmanda ýaşaýar Hudaýa gaşyn marýa. Sarwada ýaşaýar Hudaýa gaşyn marýa. Şoför bolup ýaşaýar Hudaýa gaşyn marýa. Her ýagdaýda bolsa nipdir, maňa gaşyn gelýändirsiň günme gün nipdir. İşine yetişmän ýaňmy? Hudaýa gaşyn gelýän. Bikar ýatyňmy? Ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Hatta kabrynda ýatyňmy? Ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Inneke kadihun ila rabbika kadhan. Hudaýa gaşyn gelýändirsiň dipdir. Qadam ba qadam gelýän, ýöne gelmede de famulaqih gele qana maňa da tataşjakdyrsyn diýär. Ina Allah'ın kelamy. Hudaýa gaşyn barýat dälmi? Ey jawan dost, şin nasihaty täbil al. Şu Hudaýa gaşyn barýan dämi? Ýol bilen mol. Ýolly başga da güýmenme. Harama güýmenme. Oňsoň Hudaýa gaşyn barýat sataşjak dämi? Pikriň maksadyň şu ewde bolsun. Döwregiň kan gözdeme. Her kim bolsun döwregiňdäki. Hatta içeriğin olsun, her kim olsun. Döwregiňdäki adam ýalňyş ýa günah etýär dämi? Öwrül basmyrak ýoluňa gel. Ah men ýoldan çykypdyryn. Allah gaşyn eltýän ýoldan çykypdyryn. Basmyrak gel ýoluňa. Şeytan waswas etýändir. Ay sen günah etdiň, saňa ýol ýapyk diýip, galat edýär şeytan. Hudaý aýdy men gapym açyk diýip. Ýalňyşdyň dämi ýoldan barýakan? Ýalňyşdyň iştiba işgali ýok. Musulman adam ýalňyşar. Emma musulman basym öwrüler. Ah men ýoldan çykypdyr diýer. Emma aňryk ýoldan çykyberseň, aňryk ýoldan çykyberseň, aňryk ýoldan çykyberseň we fursatdy tamam bolsa, şonresat anja bebinet gorgoşir, umr zayi, rahat duru ruz dir. Emma ýoldan aňryk düşäseň,
Hudaýyň ýolundan daşa düşseň, birden ajal gelse, o taýda görersiň ýoldan daş ýerde gaplanma, möjep ba, sen imanyň aljak bolup duran zatla ba. Ýola geleýin diýseň, ýoldan daş. İýdimi öwrüleýin diýseň, gün ýaşapdyr. Bir gowa adam tapaýyn diýseň de o taýda gowa adam taflana dargardyň o. Her hal insan ewe gaşyn barýa, başarsaň dininde batyr bol, mert bol, ömrüň güýmeme, Hudaýa gaşyn barýas günmegin. Bay senden menden meter, müň meter barmajaklar bardy, barmadylarmy? Batyr bolup bilmesek de, gowlugy şerket etdi gal. O da bolmadymy? Haram da bir batyr bolmaýdyň. Hudaý Taalaň ýoluna barýan, döwrekdäki zatlara güýmenip de Hudaýyň ýolundan daşaryk çykar.